daýza, seň ogluňa bilip gelipdirin-dä. Tüweleme elinden zat dur dökülýär. Arada nahar edip otyr, etjek bolman dur, özümçik bişireýin diýip bal ýaly edip palaw bişirdi-de. Tüweleme elem süýji. Ýo, bilip gelipdirin-ä men Begmyrat. Hawa, hawa, gowy ogul. Takyrdadyp eýýäm bir tarelkany döwdüň gerek? Hiç zat döwemok, gap ýuwýan, gap. Döwmänjik ýuwaýmaly-la, şu tarelkalar döwülse men erbet bolýan-da, ýüregim agyrýar. Begmyrat! Näme? Eger-de seň ejeň bilen meň doglan günüm bir güne düşen bolsa, şäheriň iň belli kafelaň biri Balar bar-a, Balar kafe. Haýsymyz bilen bile gidip iýip-içerdik? Şo gün men Agzym meklejek.